بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Rahman ve Rahim bolan Allah Teala'nın adı bilen ehli hamdlar ve alkışlar, senalar Allah Teala mahsusur. Allah Teala'ya hamd ediyoruz. Allah Teala'dan yardım dileyeriz ve Allah Teala'dan bağışlanma dileyeriz. Nefslerimizin şerrinden, amallarımızın ervetliklerinden bir Allah Teala'nın özüne sığınıyoruz. Kim Allah Teala doğru yola salsa, onu doğru yoldan çıkaracak yoktur. Kim de doğru yoldan çıksa Allah'tan gayrı onu doğru yola getirip bilecek yoktur. Ve şayatlık ediyorun Allah Teala'dan başka hak ilah yoktur, şerigi yoktur, deni tayi menzeşi yoktur. Ve yine de şayatlık ediyorun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın kulu ve ilçisidir, peygamberidir. Ve bundan son sözlerin en doğrusu Allah Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Ve yolların en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ve din adına edilen işlerin en yamanı sonradan orta atılan delilsiz zatlardır. Her bir sonradan din adına orta atılan delilsiz zatlar bid'attir. Her bir bid'at olsa azgınlıktır. Her bir azgınlığın sonu olsa ottudur. Hormatly musulman doganlar, eger bir kafir, yani musulman bolmayan kişi gelip bize diýse, men musulman boljak, men näme etmeli diýse, biz şoňa näme öwretmeli? Misal üçin, taşar yurtda okap boranlarımız var, işlep yoranlarımız var, Ukraina'da, misal, Belarusya'da, Amerika'da, Orset'te, dünyanın durly yerine. O şol yerde yaşap boran kişilerden Müslüman bolmayan, yani kafir, isle Hristiyan, isle Yahudi, isle başka inançtan bolsun, biri gelip diýse, menem Müslüman boljak, menem sizin dininize geçecek diýse, biz şol kişe ilki bilen näme öwretmeli? İlki bilen musulman doganlar biz şol kişe, musulman bolmak isleyen kişe, iki şayatlık diýdirmeli we manisini öwretmeli. İki şayatlyk diýenimiz näme? La ilahe illallah ve Muhammedur Resulullah. Yani näme? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedur Resulullah diýdirmeli. Şayatlyk edýäryn bir Allah Teala'dan başka hak ilah yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın bennesi, kulu ve ilçisidir ve insan peygamberidir diýip näme? Şayatlyk getirmeli. Ve şunun manisini öwretmeli. Ve düşünürmeli, şuna kalbinle inanmalı, dilinle aýtmaly diýip näme? Manisi bilen düşünürmeli, öwretmeli. Birinci İslamyň rukunu iki şayatlyk. Şundan soň şul adama ilkinji öwredilmeli zat, musulman doganlar amallardan 5 wagt namaz. Namazy öwretmeli we namaza başlamaly. Çünkü İslam'ın ilkinci ve en mühim ve en ulu buyruğu yankı işmal iki şayatlık. Şoňla İslam'a giriye. İki şayatlıktan sonra, yani la ilahe illallah kelimetü tevhid ve Muhammedur Resulullah'dan sonra İslam'ın en büyük buyruğu, dinin direği ve esası 5 wagt namaz. Bir wagt del, iki wagt del, 5 wagt. Ve şul näme men la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýdim, İslam'a girip namazdan 1 ýyl soňra öwrenjek altı yok. Musulmançylykda beýle zat yok.
Şuň ýerden islama giren bolsa öýle namazyny eýen musulmanlar bilen täret alyp näme goşulmaly jemaatyna. Ana ýoşadan näme öwreni berer? Ýanky dogalaryny, zatlaryny. Diýmek näme eken musulman olanlar näme diýjek bolýan şul misalyň üstü bilen. Bir kişi musulman bolandan soňra hükmany suratda amallardan ilkinci etmeli zat 5 wagt namaz. Indi sonra bizin Allah alhamdulillah musulman ýurtda dogulup musulman ýurtda ulanyp kiçikligimizden musulman ene atamyzdan görüp öwrendik kiçikligimizden musulman kiçikligimizden bize Allah peýgamber öwredirip gelinýär we näme kiçikligimizden bize özümizde musulman diýip ýörüz. Emma näme üçin bizim cemiyetimiz ýene türkmenlerden başga ýurtlarda da şeýle namaz kılyanlarımızın sani bilemekde çak bilen aýtmak ne derece doğru olur. Çak bilen aýtsak %20 ya 30'dur. Namaz kılyanның sani. O da bar bolsa musulman bolsak biz %100'ümiz namaz kılmaly. Emma näme üçin bizde beýle bolýar? Şunu özümizde soradykmy biz? Ve näme üçin biz şu ýagdaýdan birahat bolmaýas? Bir hiç özümizde bir kemlik, günahkarçylyk duýamdyk. Ol namaz bize değişli däl ýaly. O namaz barada Allah Taala ayet uguradypdyr, Peýgamber hadis sallallahu aleyhi ve sellem hadisler aýdypdyr, ulamalar şunça düşünürüşler, nasihatler aýdypdyr. Olar başga birine değişli ýaly. Ol bize değişli däl, ol başga bir musulmanlara değişli. Biz musulman bir şeýle gezip bermeli biz ýona. Käbirimiz şeýle gezip ber. Nämeden bolýar musulman doganlar? Sebebi biz namaza dolu ahmiyet beremzok. Namazın dinnäki dolu ornuny, derejesini, ahmiyetini, möhümlüğünü biz bilemzok. Şoňa kellämiz şonu alanok, ya aýdylanok. Şonuň üçin şeý diýip ýörüs biz. Ay namaz diýsen ay bolýar da burun kılarsa diýe. En gowsy käbire näme gerek diýen mal ola kafir bolýar. Namaz näme gerek diýen ola kafir bolýar goni. Hakada o namaz boynumuzun borcu farz kılarsa diýip ber. Diýmek musulman doganlar näme? Dolu ahmiyetine düşünemzok. Allah Taala hemmemize şuna düşünüp hemme Türkmen iline tutuş Türkmenistan näme? Dünya Türkmenleri o ahli musulmany 5 wagt namazdan gaýym durýanlardan etsin. Indi musulman doganlar 5 wagt namazyň Allah Taala'nın gatyna ne derece kadırlıdygyny, İslamda namazyň ne derece möhümdigini bilmek we düşünmek isleýän kişi üçin ýekece misal ýeterlik. Käm misal bar? Men şu dersden öň 40'a ýakyn namazyň ahmiýetini görkezýän bellikler aldım. Olaň her birini şeýdip bölüp ders edip geçmesek ol üstünde kitap ýazyp boljak. Her birinin 40 sanak ýöne ben şeýle ýazanym. Intak ýene gözleseň ýele çykjak. Ana şu ýekece misal şu dersde üstünde gurrun etjek bolýanym. Ýekece misal namazyň ahmiýetini görkezýär. Allah'ın gatyndaky gymmatyny görkezýär. Dinnäki ornuny görkezýär. Ol hem musulman doganlar. Gowy oýlansaňyz, namaz nähili, nirede we näçe wagtyna farz kılınny. Şu wakany bilsek biz, we şoňa ýüregimiz bilen inanýan bolsak, şu waka bize şoň özüne ul ýeterlik. Namaz nähili, nirede we näçe wagtyna farz kılınny. Käbiriňiz eýam şaklan bolmagy mümkin. Ol waka Isra we Mi'raj wakasy diýilýär. Isra ve Mi'raj wakasy diýilýär. Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ulu mucizelerden hasaplanýar. Kısaça bu wakany aýdyp geçsek musulman doganlar, Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gije ýatyrka Cebrail perişte gelip Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Burak diýilýän gatyrdan kiçirak ulag bilen Mekke'den Palestina'daki Aksa mescidine akidiyya. Aksa mescidini ýerde Palestina'da. Köp kişi musulman dogandan köpüsi Mekke'ni bilýär, Medinäni bilýär, emma Aksa'ny bilmeýär. Musulmandan 3 sanakka el degirilmesiz mukaddes yerleri var. 3 sanak. Kabe,
Medine, biri Mescid-i Aksa. Hawa. Cebrail aleyhisselam gelip Peygamberimizi giýje gelýär. Burak diýilýän gatyrdan kiçirak ulag bilen Mekke'den Palestina'daki Aksa mescidine akidýär. Sonra Aksa'dan bolsa 7 gat asmana ýokary çykarylýar. Her gat asmanyna özünden öňki ýaşap geçen peýgamberler bilen görüşýär. Birinji gat asmanyna Adam peýgamber bilen, ikincide Yahya we İsa peýgamberler bilen, üçüncüde Yusuf peýgamber bilen, dördüncüde İdris, beşincide Harun, altıncı gat asmanyna Musa we yedinci gat asmanyna İbrahim peýgamber bilen görüşýär. Peýgamberleriň hemmesine Allah Taala salam bolsun. Ve başka da wakalar bolup geçýär. Sonra 7 gat asmanyň üstünde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın huzuruna barıp Allah Taala bilen guruluşýar. Ve şonda Allah Taala musulmanlara 50 wagtyna namazy farz edýär. Haçanna Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem izine gaýdyp barýaka Musa aleyhisselamyň ýanyndan geçenne Musa aleyhisselam saňa näme buýruldy diýip soraýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 50 wagtyna namaz diýip aýdýar. Şonda Musa peygamber aleyhisselam peygamberimize näme diýär? Ummatyna diýär. 50 wagtyna namaz agyr geler diýär. Allah Taala'dan azaltmaklygyny diledi. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın huzuruna barıp dilek edýär ve şu bir näçe gada gaýtalanýar. Ve soňunda Allah Taala Peygamberimiziň dileklerini kabul edip 50 wagt namazy 5 wagt namaz edip näme farz kılýar Allah Taala. Ve her namaza 10 namaz sogaby bardygy aýdylýar musulmandygyna. Çünki näme başda 50 Allah'ın gatynda 50'liğine gally. Emma näme dilli her wagt namaza 10 wagt namaz sogaby bar. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yer yüzüne gaýdyp gelýär. Ve bu uly waka ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem berilen uly muciza bir gecäň içinde bolup geçýär. Bir gecäň içinde bolup geçýär. Haçanla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye gaýdyp gelenne ertesi gün Mekke müşriklerine bu wakany gurrun berýärler. Elbette müşrikler, Mekke müşrikleri bu gen we täfin wakany inkar edýärler. Çünki näme kafir hiç sada inananok. Näme akyllyny ölçeýär hemme zady boljak zat dälýärler. İnkar edýärler. Ve Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanına barıp diýärler, sen dostum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär. Hawa asmandan Mekke'den Aksa gittim, Aksa'dan 7 gat asmana çıkarılım diýär diýip näme bolan wakalar gurrun berýärler. Ey Ebu Bekir, sen bu zatları tasdiq edýänmi diýär, gollaýanmy diýär Ebu Bekir radıyallahu anh Mekke müşrikleri. Ananoklar we şol wagtyňda gen görýärler, täfin waka barıp Ebu Bekir radıyallahu anh'a şunu soraýarlar. Onna Ebu Bekir radıyallahu anh aýdýar, men onu tasdiq edýärim diýär. Ve şondan sonra Ebu Bekir radıyallahu anh'a Siddiq lakamy galýar. Ebu Bekir Siddiq diýilmi şondan gelýär. Hatta Ebu Bekir radıyallahu anh diýär, men ondan hem gen zady tasdiq edýän diýär. Näme onu gen görýäňiz diýär. Peygamberimiz diýär sallallahu aleyhi ve sellem irden akşam wagyn gelip oturanda men inanýan Allah Taala'dan diýär. Tasdiq edýän diýip aýdýar. Ondan sonra Mekke müşrikleri heniden bu wakany gen görüp Peygamberimiz sine etmek üçin, barlap görmek üçin gidip gören yerler barada dürlü soralar berýärler. Elbette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öň Mescid-i Aksa gidip görmedik. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Aksa barada Aksan daş töweregi barada jikme-jik gurrun berýär. Şo taýnama görün zatlaryny görüşi alagadyp gurrun berýär. Olara. Hatta
yolla Şam'dan Mekke'ye qaydyp gelýän Mekkelilerin, Mekke müşriklerin kerwany bar. Peygamberimiz näme şonu görýär? O şonu aýdýar, yolla siziň kerwanyňyz gelýär. Kerwanyňyzyň sanam şunça diýär, şunça diýär ba diýip aýdýar. Şeýdip näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem beren ähli soraklaryna gören zatlaryň jikmejik arta bolan olara gurrun berýär. Elbette näme musulman doganlar inanmajak adama aw mucizada inanmaya, peygambere de inanmaya. Ve şeýdip näme kafirler Mekke müşrikleri inkar etmeklige dowam edýärler. Bu waka görüşimiz ýaly musulman doganlar iki bölekden ibarat. Isra we Mi'raj. Isra gece yürüyüşü diýmek. Yani Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gece Cebrail bilen Burak diýilen ulagda Mekke'den Palestina'daki Aksa mescidine akidilýär. Şonuň üçin näme? Gece yürüyüşü diýilýär. Bu wakanın ikinci bölegine Mi'raj diýilmegi bolsa, ýani ýokary çykmak, göterilmek diýmekle anladýar. Mi'raj diýmek. Çünkü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Aksa mescidinden 7 kat asmana Allah Teala'nın huzuruna göterilýär. Şu Isra ve Mi'raj diýip aýdylmaklygy şondan gelýär. Ve bu barada hadisler Isra ve Mi'raj wakatyny gurrun beren hadisler Sahih Buhari'de ve Sahih Muslim'de ve Nesai'de ve Ahmet'de ve Tabarani'de ve İbn Hibban'da ve başka da hadis kitaplarda var. Yani ama doğruluğuna sahihliğine şek şüphe bolmayan hadislerde gelýär. Misal üçin ýekece Sahih Buhari'nin özüne gelmekliginiň özü yetik. Çünkü ama ümmeti İslam ulamalar hemmesi bir ağızdan kabul edilýär. Allah Teala'nın kitabından sonra, Kur'an-ı Kerim'den sonra yeryüzündeki en doğru kitap Sahih Buhari diye. Bir ağızdan kabul edilýär ulamalar. Ýekece Sahih Buhari'nin özünde şu wakan geçmekligi bize näme kabul etmek üçin yeterlik bolup durqa. Bu Sahih Buhari'de we Sahih Muslim'de we başga da ýanky adyny agzap geçen hadis kitaplarında gelýär. Eger muňa goşmaça musulman naganlarymyzdan biri Isra ve Mi'raj wakasy Kur'an-ı Kerim'de barmy diýip sorasa, mo jogap hökümde musulman doganlar ýanky Isra we Mi'rajyň birinji bölegi bolan Isra barada Kur'an-ı Kerim'de açık aydın äşger ayet ba. Bir sura ba Kur'an-ı Kerim Isra, suran adam şu. Isra. Kur'an-ı Kerim'in 17. suresi 1. ayetinde Allah Teala diýär, şol Isra barada Subhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ila'l mescidil aqsa'llezî barakna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves-semî'ul basîr. Bir gecede özüne ayetlerimizi görkezmek üçin bennesini Mescid-i Haram'dan yani Kabe'den tewere mübarek edip koyulan Aksa mescidine akiden Allah aýyny osanlykdan päkdir, ol eşidýänler, görýänler diye. Allah Teala özüniň bennesini yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Kabe'den Aksa akidenini näme habar berýär Kur'an-ı Kerim'de diýmek. Şu wakan birinji bölegi yani Isra Kur'an-ı Kerim'de geçýär we Kur'an-ı Kerim'in ayeti bilen näme şol sabit. Mi'raj barada bolsa, Mi'raj barada ikinji bölegi barada bolsa Kur'an-ı Kerim'de Isra barada gelen ayetler açık ayet gelen ok. Emma ulamaların düşünür tefsirlerde aýdyşýaly Necm suresinin 5. 8. ayetleri Mi'raj wakasyna işaret edýär diýär ulamalar. Şuna göre de musulman doganlar eger biri Isra'ny inkar etse Kur'an-ı Kerim'de açık aydın gelen ayette haber verilen wakany ayeti inkar edenler üçin kafir bolýar. Isra'ny inkar etse. Emma Mi'raj'ı inkar etse Buhari ve Müslim ýaly sahih hadis kitaplarına gelen ve şek şüphesiz doğruluğuna, sahihliğine şek şüphe bolmayan hadisi inkar edenler üçin doğru ýoldan adan bid'atçy bolýar. Eğer Isra'ny inkar etse kafir bolýar, Mi'raj'ı inkar etse doğru ýoldan adan bid'atçy bolýar. Şonuň üçin İmam Ebu Hanife Allah rahmet etsin Fikhul Ekber adlı kitabında näme diýär?
Vel haberul mi'rac hak. Ve men raddahu fehuve mubtadi'un zal. Mi'raç diye haktır diye. Çünkü İsra şeyde de Kur'an'da ba, onu aytmamam gerek der. Ayet ba o arada. Mi'raç haktır. Onu inkar eden bolsa azaşan bid'atçıdır diye. Şu vaka Müslümanlar İsra ve Mi'raç vakası Müslümanların akidevi inanç meselesinden. Edil imanın al şerti alaka akidamızın bir bölüğü şu İsra Mi'raç vakasına inanmak. Şunun için ulamaların hemmesi inamet akide barada yazılan kitaplarda şunu bellak geçerler. Misal için İmam Tahavi Allah rahmet etsin öz kitabını Akidet-i Tahaviye deyip tanılıyor. Öz kitabını diye vel mi'rac hak ve kad usriya bin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve urice bi şahsihi fil yakadati iles sema. Miraç diye haktır diye. Miraç gecesi haktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bedeni bilen oya vakti asmana götürülür diye. Yani kafirler düş diyecek oluyor. Kafirler yok, ruhu gitti diyecek oluyor. Yok, ulamalar näme diye? Peygamberimiz hut özü. Cesedi bilen, ruhu bilen oya vakti. Uykuda değil, oya vakti näme? Allah Teala'nın huzuruna şey edip näme? İsra ve Miraç vakalar bolup geçiyor ve Allah Teala'nın näme? Huzuruna götürülüyor. Indi Müslümanlar esası gurrunumuza gelsek, İsra ve Mi'raç vakasından bizim dersimizde değişli yerini iresi. İsra ve Mi'raç vakasında kan peydalar var. Ol ayrı gurrun. Emma şu an biz näme namazdan gurrun edip başladık. Ve İsra ve Mi'raç vakasında bizim dersimizde gurrunumuza değişli Müslümanlar Allah Teala ehli buyruklarını Cebrail perişten usulen Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem yerde vahiy etti. Yani Allah Teala ehli buyruklarını vahiy periştesi Cebrail aleyhisselam usulen Peygamberimiz yerde ka Cebrail perişten usulen uğrattı. Ama namazı yerde değil 7 kat asmanın üstünde farz etti. Ve üstüren Cebrail'siz gönü Peygamberimizin özünü Allah Teala'nın gönü özü farz etti. Yani yeketek 7 kat asmanın üstünde Allah Teala Cebrail'siz Peygamberimize farz eden ibadeti namaz. Şu dersin başında dedim ya, şunu düşünen adama namazın ahmetini düşündürmek için başka misal gerek gel. İmanlı adam olsa. Ve ünsürün Müslümanlar ilki başta namaz neçe vaktine farz edildi? 50 vaktine. Ve Allah'ın rahmetinden Musa aleyhisselamın emname Peygamberimiz diýmeglen, Peygamberimizin dilewlen näme bize ýeňillik diýip namaz 5 wagtyna azaldyldy. Emma sowap hökmüne her bir wagt namazy 10 wagt namaz sowaby berilýär bize. Yani 5 wagt namaz kılsak 50 wagt namaz kılan ýal sowap alýas. Indi eger Allah Teala namazy 7 kat asmanyň üstünde Cebrailsiz gönü Peygamberimizin özüne farz edilişini gowy düşünsek, ulu wezipede işläp ya da işim var diýip namaz gezmege aňyrda dursun. Dünýäni öňümizde dökselerem bir wagt namaz taşlamarsız. Käbir diýär-de işim var wezipam men oşu wezipede işleýän. Ol aňyrda dursun. Eger şuň ähmiýetini düşünsek, öňümizde dünýäni dökselerem, hazinelerini, altynlaryny, kümüşlerini, köşüklerini, dollarlaryny nämesi bolsun? Al şu dünýä senki diýse, emma namazyň kılma diýsem, şonu etmez musulman. Namaz musulman doganlar muhim bolunlygy üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da Ahmed hadis kitaplarına gelen hadisinde näme diýär? Muru awladakum bis salati wa hum abna'u 7 sinin. Wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10. Çağalaryňyza 7 ýaşyndan başlap namazy buýrup başlaň diýär. 10 ýaşyna gelenne namaz kılmasalar temmi berin diýär. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şuna önsörün musulmanlar Peygamberimiz näme diýär? 7 ýaşdan sadaka berdirin, haja gidin, orada tutturun, ya şuna benzeş başka amal diýmendir. Emma namaza gedek galanna näme diýipdir?
ulluk yaşına yetmeke 7 yaşından buyurun deyiptir. Şunu gowy oýlanalyň. Başga zatlarda şunu diýmandyr, ama namazda şunu tapşyrypdyr. Ve hatta näme diýe 10 yaşına gelibim soğuk salalyk esseler namaz kılman bir tutun diye, gerek olsa temmi verin diye. Ne Müslüman 7 yaşından başlamalı, ayalı erkeği. Biz ne işletmiyoruz? Kurulasayan biz Müslüman. Bir soru bid'atlan yok, zatlan izne düşüp bir. Namaz Allah Teala 7 göğün üstüne farz edipdir. Hani Müslümanlık? Hani Allah Teala'nın şeydip kadırlı, Allah Teala'nın katında kadırlı, kımmatlı bolan ibadeti biz ne edip kılmanıyoruz? Namaz Müslümanlar ahmiyetli bolanlığı için namazı terk etmeklik, yekece vakt namazı terk etmeklik, ulu günah bolanlığı için alimlerimiz şunu diye. Bir namaz kişi diye günahkarçılıkta arak keşten, oğrudan, zinaçıdan has beterdir, günahkardır ve Allah'ın gazabına galip gören kişidir diye diyeler. Birde ulemalar şundan bırakıdan kabul ediyor. Kâvir kişilere diysen, namaz okuduysan, ay men içemek, çekemek, ağzım arası hiç kime ziyanım yok diye de. Yani Allah saklasın, ben namaz okumasam bolya ya da haçan okusam bolya diye niyalagarak düşüncede gelip bör. Asliyetinde düşünse namaz okumazlık, içip çekmekten, zinadan, oğurluktan, günahsı has beter ve Allah'ın gazabına gezip börsün sen. Başka ne edip düşünürmeli sana? Allah Teala 7 göğün üstüne farz ediptir. Hud Peygamberinin özüne farz ediptir. Kur'an'da şunca ayet geliptir. Peygamberimiz şunca hadis aydıptır. Başka ne edip düşünürmeli akıllı var adamın ahmiyetini? O özüne de Müslüman diyen. Başına bela gelse de gün yalvaryan, Allah'can yetişever, Allah'can yalvar başlayan. İnşulhonnun merselerin başına kıyınçılık gelsin, bayağı kıllanıyor. Şunna iki gününe göre yıkılayan, ama Allah Teala şunca buyruklarını elimden tersine iti otuyorsun, havarın ama bir akadan bolmayan. Bu bolmayan Müslüman doğanlar, ulu yalınçlığın içinde gezip börs, oyun olayın. Birinin namaza gelmekliği men cüyüme 5 mat giren oğa. Ama bizim näme Müslüman hükümünde borcumuz şu zatlar aytmak, yitirmek. Okusanız özünüz sevap kazanýan, Allah'ın onu öldüreceğiniz beýgelýär. Ama bizim şu zatlar okan bilip eşitip ders bizem näme size yetirmek borcumuz. Yaşılık silap diyas, Müslüman doğunum, Müslüman bolalıyın, gel hemmemiz bir teniyalak bolalıyın, tutuş Türkmen namaz kılsın, tutuş Türkmen gıydılar örtünsün. Kellemiz götürüp gedelim, Türkmenler şeyli adamlar deysinler. Türkmenler Allah'ın adamlar deysinler. Hemmesi Müslümançılığa berk yapışa deysinler. Ana şonu biz näme? Göwnümüz monça boljak. Emma biz şu wagt näme işläp bör? Inni oýlanyp görün Müslüman olanlar yüzüne näçämi diýen dersiň başyny aýtdyga, ýani ulamalar näme diýdi? Allah'ın gazabyna gezip bör şol adam binamaz kişi. Inni şol bir kişiň gurrun, inni jemiyete alyp görüňsiz. Bizim yurdumuz ya başka bir Müslüman yurdu. %70 Allah'ın gazabyna gezip bör. %70 Allah'ın gazabyna galyp bör. Buna müstesine arakçılığa, zina ediliğe, paraxorluk, gep gıyvat, zina sana oturmalı. Allah Teala'nın etmediğin zatların hemmesini biz ediyaz. Allah Teala'nın buyuran zatlarını taşlayaz, tersine ediyoruz. Ay ondan sonra biz kıyınçılık çekeriz, biz şuna alak bolşumuz şu olsa biz kendi kıyınçılık çekeriz. Ol dolar, ol bul koronavirüs bu zatlar hem sebeptir. Sebep. Bu buraya bir zatlan neticesinde bolýan zatlar ama asıl mesele näme? Asıl sebep näme? Asıl sebep ne bizim bolup görüşümüz? Täwirlem ay iş yok güç. İşem bolsa sen 5 manat artık kazansan gidip ýene de Allah şükür edýänimiz az gidip ýene de şonu haramlyga çyrşak gaýdy. Şonu Müslüman doğanlar oýlanalyň, tövbe edeliň. Indi Müslüman doğanlar namaz barada ýalňyş pikir we halkymyzyň içinde şol ýalňyş pikiri aýyrmaly biz. Namaza geljek bolsak, Allah'ın buyurşýaly Müslüman boljak bolsak, şol ýalňyş pikirlerden, şol ýalňyş düşünjeleri kellämizden aýyrmaly. Edil hapeşiňe arasalaýşyň ýalak
kelläňde beýnini düşünjäň, anancyň hapalayan ýalňyş düşünjeler aýyrmaly, şondan saplanmaly. Ýoksa şol düşünjeler bizi ısmaz edýär. Allahyň razylygyna, Allah Taala ýoluny eltmän dur bizi. Şol ýalňyş düşünjelerden käbir musulmanlaryň namaz barada ýalňyş düşünjelerden näme diýär käbir? Namaz diýsen namazy molla kılmaly hadip pikir edýär. Hawa. Ya bolmasa namaz okusaň molla bolýaň diýär. Ya bolmasa namazy 40-dan soňra kılmaly. Käbir diýär näme? Ýüregiň ak bolsa bolýar diýär. Esaslat şol diýär. Näme namazy ýüreg garalar kılmaly bolýar da. Şeýle bolýarmy? Ya ulu ýalňyşlyk. Käbir diýär, ay näme diýär, namaz okabam etjegine dip böra diýär. Namaz kılıp etjegine diýenler barada Kur'an'da ayrı süre gelipdir. Olara münafık değil ya. Sen ne için münafıkları görürle alayan özünü? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem görürle alsan bolmayami? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in diri ka cennetlerin buçlarının sahabalarını görürle alsan bolmayami? Ana şolar ne hilek namazı kaptırlar. Bizim şol hilek bolalıyım. Buna bu yanlış düşünce. Kâbirlerde tayin nelliye. Tayin nelliye. Bir yerdedir pul paylanýar diýsene tayin elmen diýen ok. Mysal üçin her kim öz ýaşaýan şäheriniň 5 welaýatynyň paýtagtyny gözüňizde tutun. Şo taýda günne diýeli 3 wagtyna dollar paýlanýar. Her baranda da 2 dollar berýär diýil. Känimde 2 dollar. We çyndan hem kabul edin şunu gözüňizde getirin. Hakykatdan hem şeýle şol. Barsaň bir açyp dur şo taýda bir haýr ihsan üçin ýa bir gowy adam paýlap dur. Geldiňmi al. Berip dur. 3 wagtyna barýan. Awa, ýerden öýlen akşam 2 dollar. 2 dollar, günne 6 dollar. Ene şu namaza kılmaly diýsen tayin däl diýen adama şunu aýt häzir. Keşetin süýräp şo taýda ýatmasa men hiç zat bilmedigim. Näme üçin? 5 teň üçin. 5 teň üçin. Bir 2 manat pul üçin. Ya şoňa meňdeş bir dünýälik bir zat üçin. Ya bolmasa gitmeýärlermi dünýäň oluwjuna işfamış diýip. Kösense de gidýär, kynçylyk çekse de gidýär, kardalýarym bol gidýär. Hem şun bir 5 man artyk gadany gowy ýaşaly. 5 wagt namaz biziň hem bu dünýämiz bereketlendir hem ahiretiňe şul gerek. Hem sen musulmanlygyny görkezýän zat şul amalla. Görkezýän zatlaryň iň möhimi. Buňa gerek galýawan wagtym ýok, men taýinnel. Ne ölçemeli biz. Yani bizim gözümüzde dünýä mi gymmatly, ahiret mi gymmatly? Dünýämizi hem gazanmaly beýdiýsek, dünýäni gazanmaly däl diýdiňizde musulman halalyndan gazanmaly, ondan soň gowsundan gey, gowsundan gowyny i, gowdan ulagmyn, emma halalyndan zakatyny ber, bitiräňi ber, ondan soň halalyndan gowsun peýdalan. Dünýäňi gazan, emma dünýäni gazan berken ahiretiňi unutma. Awa näme? Tayin däl. Tayin däller hemişe de tayin sen. Bahana ol. Ya käbir diýär taşlar noýdýanny. Bu da bir bahana. Ya käbir pikir edýärdiňe näme? Uly ýaşlylar kılmaly. Awa näme? İşläp din jalşa çykandan soň, pensiýa çykandan soň kılmaly mukadiýa. Ya bolmasa käbir her kim başarmaýar diýär. Umuman musulman doganlar hatta şeýle diýenler amma näme ay 5 wagt kılsaň gaty dinar bolýan, lay oň alagym diýin tutmak gerek gelýär. Musulman doganym 5 wagt namazyny kılmaklyk gaty dini tutmaklyk däl. Ol musulman bolmaklyk dini tutmaklyň özü şol. Hawa sen 5 wagtyny kılman gezip ýöreňsiň 5 wagtyny musulman şol dolu edilse dini gaty tutjam kan ýok. Gaty tutulanok sen dinden uzakda gezip ýördiň. Senin tek dine dolu gelmänsiň. Ya bolmasa hijab wat ördün. Ay bu alagymdy gaty berip tutmak gerek gelýär diýär de käbir. Berip tutmak däl, sen dinden uzakda gezip ýördiň. Ol berip tutýar diýen adam asyl şu etmelisine edip ýör. Sen nefsine agyr bolanyň üçin ol öz bolşuňa musulmanlyk bu dolu etmelisine diýenem gaty dinlermi hadip ýörsiň. Ne musulmana ýalňyş satlar. Kıysaça musulman doganlar başga da biziň bilmeýän bahanalarymyzdan badyr. Şu gepleriň hemmesi musulman doganlar şeytanyň insanlara berýän waswasasy başga hiç adam däl. Şul bahanalan hiç bir möýün kerebi alagam güýji ýok şulaň. Bir gadar zat Allahyň gatyna şu zatlaryň hiç biri halas etmeýär biz şu bahanalan. O musulman doganlar Kur'an we sünnetde plan wazifadaki
plan ornaki, plan iş ediyen kişi namaz kılmasa da bolur diyen zat yok. Yeke şeyh, yeke pir, yeke ahun, mollo, 70 tane İslam üniversitede kuturan adamım şunu hiç kim deyip bilmez. Deyip bilmez. Yok onlardan Kur'an sünnette. Plan vazifedeki, plan işteki ya plan ornaki adam namaz kılmasa da bolya deyip yok içeride. Hiç kim korkak bilmez. Dine iki topar insana namaz kılmazlığa ursot berliye ya da olara kıllıysan am kılıp bilmeye. On birinci topara musulmanlar onlar akıllı huşunu yitiren adamlar yani deliler. Çünkü akıllı yerine del ona kıllıysan am kılıp bilecekkel. Ondan ayam sonra cevap götürülün. İkincisi ululuk yaşına yetmedik çağalar. Ki ululuk yaşına yetmedik çağa farz değil. Emma şonda da Peygamberimiz 7 yaşındaki çağa entek ululuk yaşına yetmedi ol. Ha şonda da şoňa buyurun diýipdir. Ha farz değil emma näme kişilikden buyurun diýipdir. Şol iki topara ene namaz kılmasa da bolýar. Çağalar ululuk yaşına yetmedik we däliler. Indi sen şu iki toparyň içine özüňi goý, eýbi namaz däli bolsaňa kılma. Çağa bolsaňa manda bugurun sen. Emma bundan galan bul kısmından däli bolsaň hukman kılaýmaly. Ha. İslamda akıl yerine ululuk yaşına yeten her bir musulman hukman 5 wagtyna namaz kılmaly. 5. Şundan köp soraýarlar bizden, ýazyp ugur diýerler. Belki aýram jogap berers. Bir wagtyna okasam bolýarmy? Ya olmasa akşam üýşürip kazasyny alsam bolýarmy? Buna aýdýanam bir molla sumaklar çykypdyr näme? Bir diýe, men aýtdy diýe, plan molla diýe. İşin bolsa akşam üýşürip kazasyny alaýmaly. Hiç ýerde ýok şunlarla. İşin bolsa akşam üýşürip namazy kazasyny alaýmaly diýip ýoklar. O yalan ururum. 5 wagtyna hukman kılaýmaly. Namaz musulman doganlar möhüm bolanlygy üçin dinimiz näme diýär? Suw tapmasaň teýmet bolyn kılýar. Taş suw tapmasaň hemen teýmetmeli. Qum tarati. Aw elin quma urup näme? Teýmedilýär. Suw tapmasaň teýmet diýär, ýöne kılýar. Ay men dik turup bilemek, başym aýlanýar, oturup kılýar. Oturup bilemek, yaramak, şoňa men öz yatıp kılýar. Ýolagçy bolsaňam ýene kılýar. Gysgaldyp kasyr edip kılýar, emma ýene kılýp aýdýar. Ben uçarda barýan, gämide barýan, ulagda barýan, ýene de kılmaly musulman dogan. Hatta şeýle bir misal aýdylýar. Bir gaýykda gidip barýan bolsaň. Gaýyňam gark boldy. Bir senem eýtdiň deňiziň ortasynda bir töňe ýapyşyp galdym. Töňe de ýapyşyp dursaň, garaşyp otursaň, ýara seni bir görüp halas etmeli, ýa da sen ölmeli şu halatynda. Eger deňiziň garaşmasyna gidip bilmeseň, deňiziň ortasynda töňe ýapyşyp duran bolsaň diýe 5 wagt namazyny kılaýmaly. Misal, o başga wakalara onu näme diýer? Aýtmagam gerekdi. Uçar suryan uçarman bolsaň, pilot bolsaň, kosmosa uçan kosmonavt bolsaň, deňiziň aşagynda ýüzýän, gemide gulluk edýän esker bolsaň, harwy gulluk her ýerine, serhetde ýa-da başga ýerde tapawdy ýok, niresinde gullukda bolsaň, hukman namazyny kılaýmaly 5 wagt. Prezident bolsaň, minister bolsaň, polis bolsaň, advokat bolsaň, qazy, sülçi, general, lukman, kelläňizde näme wazifa gelýän bolsa musulman doganlar, eger özüňe musulman diýen bolsaň 5 wagt namaz hukman kılaýmaly. Hiç bir wazifa, hiç bir iş Allah Taala'nın farzyndan möhüm däl bolwam bilmeýär. Hususan musulman doganlar, prezidentler, ministrler, hakimler we şoňa meňzeş musulman halka ýol başlyk edýän kişiler namaz meselesinde her kimden berk durmaly. Her kimden berk durmaly. Hususan ýa-ni 5 wagt cemaat namazlara gelip bilmese de cuma namazlarda, Qurban bayramy, Ramazan bayramy namazlarda birinji safda musulmanlar onu setir bolup durmaly şol adamlar. Bizem bilen musulmanlar bilen halk bilen bir bizem sizden Allah'ın kellämiz secde goýýas diýip. Çünki
halka hizmet ediyen adamlar ne? Bular halka hizmet ediyen adamlar. Halka hizmet ediyen adamım halal adam olmalı. Halallığın başı 5 vakit namazdan başlaya. Bu halka görelle olmalı şu adamlar. Halka görelle olmalı. Demek Müslüman olanlar 7'den 70'e uluyumuz, kiçiyimiz, ayalımız, erkeğimiz, en ulu vazifedakimiz, en pes vazifedakimiz. Nerede bolsagam, nerede işlesegem, nerede okusagam, nähil ýagdaýda bolsagam, eger Kur'andaky Allah Taalaň buyurun Müslümany boljak bolsak 5 wagt namazy hukman kılaymalıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.